Maşyn sesini aýyr, öçür, magnitofony öçür. Bu näme biziň daşymyzy ýaýyrarlar bari? Ýok, aly taýak zat ýok. Ýöne ni s tawo ni s dur diýilse durulýan däldir. Kim ol? Kim meni öldürjek bolýandyr meni? Ýok, mal alyşy forma almak kynmy? Ýok, ni s tawo ni s gözüňe tram dur diýildi. Durmaly diýen zat. Ýalga ýokmak, zada alýarlar. Her hili zat bar. Sebäp şol, sebäp. Gepläp gelýäniň üçin, düşündiňmi? Men nirede gepledim? Sen gepläňok, maşyn şäher gaýa, şunuň bar bir Näçe men şäher gaýa dykmaly? Sen näme üçin dykmaly? Näçe dykmaly men esasy? Men hiç düzgün edip garaşaýdym. Sen Nämäni? Ine. I. Hiç adam aýyryn, ok şuradan ýa şöyle. Ýo, özleri gürleşende normal gürleşsinler. Näme getirmem, tapyň düzgün gelmem. Onuň üçin Ala taýak galdyrma nädip dur diýeniň üçin durmaly. Sakladyň diýä. Ýo, näme üçin? Men nirä goşulýan? E dogry da. Sen şäher gaýa. 5 sany gaý bolup birini daşyna geçende. Esas ýok, esas ýok. Esas, esasyny düşündir aýanada. Näme üçin?